Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtda soňky aýlarda dilegçilik edýän we ýaşaýyş jaýlara aýlanýan adamlaryň köpelýän wagtynda polisiýanyň ilaty hüşgär bolmagy çagyrýandygyny habar berýärler. Aşgabadyň polisiýa işgärleri ýaşaýjylary öýlere aýlanyp köne zatlary ulalaşan bahadan satyn almagy ýa-da satmagy teklip edýän adamlardan ägä bolmagy çagyrýar. Käbirler dürli bahannalar bilen jaýlara girmäge finansiýarlar we daş töweregine öwrenip zatlary ogurlaýarlar. Şonuň üçin polisiýa işgärleri gapylary açmazlygy we gelenleri jaýa salmazlygy duýdurýarlar diýip Azatlyk Aşgabatdaky habarçysy yerli ýaşaýjylara salgylanyp 6 fevralda habar berdi. Onuň sözlerine görä bu duýduruşlar dürli ýagdaýlaryň ýüze çykmagy we jinaýatçylygyň köpelmegi bilen bagly. Häzirki wagtda öýlere aýlanýan adamlar köpelýär. Köpçülik öýlere aýlanyp azyk, geyim, iýmit üçin ownuk pul soraýan bolsa, olaryň arasynda köne zatlary satyn alýanlar hem duş gelýär. Aşgabatda adamlar jaýlara aýlanyp azyk, egin eşik ýa-da iýmit üçin pul soraýarlar. Mundan başga köne geyim, gap, çanak, öý goşlaryny satyn almagy ýa-da satmagy teklip edýärler. Dürli ýagdaýlar ýüze çykýar we jinaýatçylyklar hem köpelýär. Şunun bilen baglylykda polisiýanyň bölümi işgärleri ilaty gapylary açmazlyga we nätaniş adamlara ynanmazlyga ündýärler diýip habarçymyz bellýär. Aşgabatdaky habarçylarymyz polisiýa tarapyndan duýduruşlaryň şu aýyň başyndan bäri berilip başlananlygyny anykladylar. Munyň üçin polisiýa işgärleri öz gözegçiligindäki jaýlara öýme-öý aýlanýarlar. Polisiýa işgärleri öz bölümlerine berkilen jaýlara aýlanyp ýaşaýjylar bilen gepleşýärler. Has kabyrrak ýa-da wagtlaýyn işsiz käbir ýaşaýjylary hyzmatdaşlyga çagyrýarlar. Hususan da telefon nomerlerini berip ähli şüpheli adamlar we bolup geçýän ýagdaýlar barada habar berip durmagy soraýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Azatlyk Radiosynyň söhbetdeş bolan Aşgabatlylar ýurtda ykdysady kriziň yaramazlaşýan döwründe ýaşaýjylaryň maddi ýagdaýynyň agyrlaşýanlygyny, şeýle-de jemgyýetde ruhy çökkünlüliginiň güýçlenýänligini bellärler. Soňky aýlarda Aşgabadyň zirdi bil taşlanýan ýerleri garyp adamlar üçin gün gözeran görmegiň çeşmesine öwrüldi.